السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. بيك الله تبارك وتعالى هم عندن طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي için oturşuqlanız ve muhabbet leniz duayı hayır leniz lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize İlgun içeriğiniz, dost yarınız, kavm-ı xişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gününmek yüze aklık versin inşallah. Kızgın havalarda, kıyıskı gecelerде gözümüzün nuru olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek gurrunlarını, yaşayışlarını ve onun mübarek sahabalarının yaşayışlarını eşitip imanımıza tesirlenip ders alar demek elbette ulqan da nesip bolmaktır. Elbette ulqan nigmat nesip ettiğidir. Ve bin nigmattan qalmak elbette heyf ulqan nigmattan mahrum bolmaktır. Huday Teala yurdumuzu parahat etsin, vatanımızı emniyet edip, ağzı birlikte iman avraydan ayırmasın inşallah. Bir gecede inşallah, beyik Allah koklduğundan iki mevzu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışının içinde iki vakıa, Oham üçüncü vaka inşallah inniki hefteden Uhud cengi. Medine-i Münevveren dövründe olan Uhud dağının yanında olan ceng meydanı inniki hefteden başlayacak. Bir gecede inşallah Hazreti Osman-ı Maz'un radıyallahu anh'ın dünyadan geçişi ve Peygamberimiz Hazreti Ömer'ün gıydı Hafsa inimiz Hafsa bilen izdivac etişini inşallah hizmetine de yetirer. Peygamberimiz Medine-i Münevvere'ye barandan bir yıl dolya, ikinci yıl dolya, 55. yaşın ahirrağında. Yani hicri yıllan ikinci yılın ahirrağında Hazreti Osman-ı Maz'un radıyallahu anh dünyadan geçiyor. Hazreti Osman-ı Maz'un kıskacıktan deyli. Yani Bedir cenginden sonra Mekke-i Mükerreme'den baran sahabaların, yani Peygamberimiz sahabaları bilen Medine-i Münevvere'de yaşap bada. Mekke-i Mükerreme'den Peygamberimiz bilen baham baranlan evvelin dünyadan geçen adam. Şimahal inşallah baranınız barmadığınızda da Hudayın yeni barmadığınızda da nesip etsin, barallara da nesip etsin. Medine-i Münevvere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ziyaretgahı ve ondan başka Cennet-ül Bakiya
şol Cennetil Baqiyada awwalin jaýlanan sahaba. Cennetil Baqiyada Medine-i Munawwaraň içinde sahabalaryň ziyaretgasyna Cennetil Baqiyada awwalin jaýlanan sahaba Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh. Osman ibn Maz'un, Hazreti Osman ibn Affan, Osman Zennurayn'den başga Osman'dı. 14-nji nefer musulman bolan sahaba. Ol Peygamberimiz Mekke-i Mukarremede ka, muň özü Mekke-i Mukarremeli da. 13-nji nefer musulman bolup, 14-nji nefer şu Osman Maz'un radıyallahu anh. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsan diýen aýaty eşitende mümin musulman bolýar. Hazreti Osman Maz'un Cennetil Baqiyada awwalin jaýlanan sahaba. Musulman bolmakada, musulman bolandan soňramda, häzir dini pak İslam gelmakada, agzyna bir gezek bagşlan arak almadyk adam. Kufr zamanynda, jahiliyet zamanynda. Häzir pak din gelmakada, akly salim, özüniň şerefini, heysiyetini, özüniň aklyny saklamaklyk, özüniň awryy we özüniň aklyny, namysy bilipdi, ömrünü bir gezek agzyna arak almadyk adam. Yoksa pak din gelmäke jahiliyet zamanynda, küfür zamanynda, dünýä boýunça garaňkylyklar alan zamanynda da Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh agzyna arak alan adam däl. Allah Taala razy bolsun ondan. Häzir din gelmäke Resulullah jan gözümizin nuri Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik berilmäkade. Ol haram bolan aragy içmeýänmiş. On döwründäki başga häzir din İslam gelene yoldaşlary beýleki içenni aýdýanmış. Inni la aşrabu şeýen yuzhibu aqli ve yuzhiku bi ve yadhaku bi men huwa adna minni. Men aklymy aýrýan zadyny hem diýip içeýin. Özümden pes, özümden kişecik oglanjyklary güldürýän zady näme diýip içeýin. Yani men içemden soňra menden bir harekatla dörer we özümden kiçi adamla bana gülürdirer, meni maskara edip. Men aklymma, huşymma näme diýip onu içeýin diýip jahiliyet zamanynda barmadyk adam, selimul fitrat adam. Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh. Yine bir diýany hyzmatynyň aýdýan diýinden, oham inşallah Peygamberimizin ýagdaýyna barar. Hazreti Osman Cennetil Baqiyada awwalan jaýlanan Osman Zennurayn'den başga Osman Mekke-i Mukarremede ka iň Araplyň şahiri Labid diýen adam, beter şahirmiş. Goşy goşup duranmışdyk kafirlaň meclisiniň içinde. Oham goşgusyny aýdypdyr: "Ve kullu na'imin la mahalata za'il." Her nigmat aýrylýandyr diýdigi. Goşgusynyň manasy şi. Goşgusynyň bir guşesi şi. "Ve kullu na'imin la mahalata za'il." Şol Arap kafir goşupdyha. Her nigmat aýrylýar. Saglyk aýrylýar, gülki aýrylýar. Her hoşlugyň ýanyna qynanmak bad diýdigi. Oham ýanky Hazreti Osman Maz'un derrew turakana aýdypdyr: "Kazabta. Fa inna na'imal cenneti leysa biza'il." Aýdýan kefiň yalan boldy diýipdir. Goşgusynyň öwüne geçipdir. Cennetin nigmaty aýrylmaýar diýipdir. Cennetin hoşlugy dowamly. Goşgyň içine sallypdir cennetinki dowamlylygyny. Ohamyň goşgy mezlisi kesilipdir. Mezlis behemijek bolupdyr. Oham oturallar aýdypdyr, goşgyň gaýtadan okuýy diýip. Oham ol gaýtadan goşgy goşmadyrypdyr. "Ve kullu na'imin la mahalata za'il." Her nigmat aýrylar gider diýip. Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh gaýtadan aýdypdyr: "Kazabta. Fa inna na'imal cenneti leysa biza'il." Cennetin nigmaty aýrylmaýar diýipdir. Cennetin nigmaty dowamly. Cennetin nigmaty ebedi diýipdir. Lap iman terbiyet berilýän zamanyň içinde.
Resulullah can sahabalarını, mümin Müslümanların kalbine beyik Allah Teala'nın azamatını ve kıyamet günü ve behişt cehennemi mümin Müslümanların kalbine koyan zamanında Resulullah'dan ders alıp veren zamanında qata'anı evini durup da sen aytýan kefin yalan dipdir. Umum edip aytıp bolmaýanmyny dipdir. Ol şahir özünün döwrüne dayanıp näme bizim goşgy meclisimiz şihilli bolmalymy dipdir. فقام سفيه منهم إلى عثمان مظعون رضي الله عنه فلتم عينه فاخضرت إحدى عينيه رضي الله عنه. Oturan tamsıklan mir kafirin miri barıp Hazreti Osman Maz'unu bile bilen vurupdur. Gözünün miri ayıplı bolupdur Hazreti Osman Maz'unun. Gözünün miri kör bolupdur diýen riwayetlerde ba. Gözünün miri gofupdur diýen riwayetde ba. Gözünün miri ayıplı bollu ondan meylek diýen riwayetde ba. O hem kafirlaň miri bir gurrun aýdypdyr. Sen iştiba ettin beytmellädin diýen ýaladip, o hem Hazreti Osman Maz'un aýdypdyr. Wa ayni as-sahiha la faqiratun ila ma laqiyat ukhtuha. Ine bir gözüme ayıp boldy, bir gözüm salim diýipdir. Salim gözümde hewet ediýe, şu ayıply gözüm ýanyk bu gözüme de Hudaý üçin bir zat degmezmi qadip gözleşip otyp diýipdir. Hyýal edamaň bir wagtda narahat boldum da qadip diýipdir. Salim gözüm gözleşip otyp diýipdir. Maňa da bir zat degmermi ka Hudaý ýolunda diýipdir. Maňa da men narahat bolýanmy qadiýamaň diýipdir. Men ölüňim, men gözüme tik goýanym Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem we sahabalar diýen sahaba. Şol Hazreti Osman Maz'un görüň Rasulullah jan bilen adama näme ederini. Hazreti Osman Maz'un qysgaçyk tanydyk da, ömründe arak içmedik. Kafirlik zamanında da Hudaý ýoluna gözü gofan adam hak aýdanna cennet barada o da. Behişt barada hak aýdanna gözü gofan adam. Aham Peygamberimizin 55-nji ýaşdan ahyryna Osman Maz'un aýryldy diýip habar beripdirler. فجاء النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وقبل بين عينيه وهو ميت. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelipdir. Görse üstüne zar törtügli. Üstünün zadyny açakana mübarek Hazreti Osman'ın doğur maňraýyndan iki gözüniň arasyndan okşatdy. Hazreti Osman aýrylykly ýaty. Ulamalar şundan ders alypdyr. Aýrylan adamyň maňraýyndan okşamaň işgali ýok diýip. İşgali ýok, belki hiç aýby ýok, belki sünnet öz bir zadyň bolýan bolsa diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıp da özünün Hazreti Osman'ı gowwarýanligini belletjek bolup maňraýyndan okşap üstünden gözläp durupdyr. Sahabalar aýdýa: "Fara'aytu dumu'a Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem tasilu ala haddi Osman Maz'un radıyallahu anh." Sahabalar aýdýa: "O hem gördük Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru Osman Maz'un'un yüzünün üstünde durdy." O Peygamberimizin mübarek gözlerinden yaş akıp da doğru Osman Maz'un'un yanaklarına damardı diye Peygamberimizin mübarek göz yaşı. Allah Teala ve Allah Teala'nın doğusunun doğusu olmak avzat değil mi? Allah Teala'nın vefatı ve Resulullah'ın vefatını Hazreti Osman Maz'un'a edip duran muhabbetini bir hürmeti var. Ey Habibullah'dan bolan, Muhammed Resulullah'dan bolan hürmeti öyle. Ey Muhammed Resulullah'dan hürmet görüwetiha. Tamam peygamberliğin tacinden. Serdar alemden görüwetiha. Kıyamet günü ulukon şefaatin iyisi olan Muhammed Resulullah'dan hürmet görüweti. Peygamberimizin mübarek ikisi damıp duranmıştık. Ayrılıklı yatan Hazreti Osman'ın mübarek yanaklarını damıwatıydı diye. O hem Peygamberimiz aydıptır. Ya Osman, faqad harajta mined dunya ve lem telebbes minha bi şey'in. Ey barakallah. Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh. Ey Osman niptir Peygamberimiz. Dünyadan çıktın,
Dünyanın haram zadynyň hiç zadyny ýabyşman sowuşdyň dünýeden diýipdir. Ey jawan dost, meni sen, ey jawan dost, ey musulman, harajta minha we lam talabbas minha bi şeyin. Dünýeden çykdyň ey Osman, dünýeden haram zada ýabyşman sowuşdyň dünýeden diýipdir. Adam günah işeder, emma ýabyşmady ahim harama. We lam talabbas minha bi şeyin. Dünýeden çykdyň, emma dünýeden bir zada ýabyşmadyň diýipdir. Haram zada özüň bulaşdyrmadyň. We bir rivayetde de aýdýa, ey Osman, peýgamberimiz aýdypdyr. Haram zat sana ýabyşmady we sen harama ýabyşmadyň diýipdir. Ne kadar awadan görüň. Ey Osman, sen harama ýabyşmadyň, emma haram da sen gatdandan gelip ýabyşyp bilmedi. Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh. Yâre nikat raf ber çarhe berin, yâre fisqat raf der qa're zemin. Tobe mandi dermiyane ançenan, bi medet çün ateşi az karavan. Ey cevan dost, ey musulman dost. Ova adamlar, Hazreti Osman Maz'un yanaklar, bulara uçtular cennete gaşin. Allah Teala'nın rahmetine gaşin. Beyik Allah'ın rızayetine gaşin. Yarın ni katraf ber çarhe berin. İn yukarı derecelere vardılar. Olara gitti. Hani şol adamlar barmış mı? Hani şu evliyalar, şu ulukan sahabeler var mı? Yok. Yarın fiskatraf der qa'ri zemin. Elçek bu vurrunlardan diyen adam da o da yerin eteğine gaşin gitti deyiptir. Ama kimin qallığını yerin yüzünde. Şu vurrun bir ağır vurrun mu? Ya yalan vurrun mu? Ya akıllan vicdanından hariç vurrun mu? Ama kimin qalltırsın? Olara asmana gaşin, pesledi yerin eteğine gaşin. Yani özümüzde aramdı qalın. Haysi yolu intikab etmeli. Beyik Allah'ın rezayeti, Resulullah canın muhabbeti. Eğer kadamın ne geçsin, eğer dek bolur sen ne mahtun ulişan. Şol beyik adamlan iyicine düşsen, şolları mengdeye versen, asmalara kaşın çıkarmaz mı? Elbette çıkarar. Birce vurrun ay deyin, oham yeni iyiden alıp gideyin görrün. Ey cavan dost, ey mümin musulman, bir vurrun ay deyin, qîle li ahadil fâsiqîna, bima la tatubu ila Allah azza ve celle. Bir vakt bir haram gülüp, haram içip gezip beren adama aýdylypdyr, ýaşy ulkan bolandan soňra, sen wagtyň bolmadymy, beýik Allah'ın dergasyna ýykylyp-da, özüň ýokdan bahara getiren kadir Allah'ın azamatynyň beraberine tövbe etseň bolmadymy diýipdirler. Onu ol adam aýdypdyr. Faqala أحاول دائما أن أتوب إلى الله عز وجل لا أستطيع. Hemişe yardım düşýär bilýän imanın gowdatdygyny, Allah Taalaň dergasyna ýalwaryp durmak gowdatdygyny bilýän diýipdir. Ýöneşi Hudaýa diýipdi, Hudaýyň dergasyna gaşyn gitjek bolamda, öwümde bir diýwar bar ýaly gidip bilemek diýipdir. Yani qallak bolupdyr. Yani üsüsüne bolupdyr. Kan bir hormatçılık edipdir. Allah Taalaň dergasyny kan bir edepçilikler edipdir. Kan fırsatlaryň gadryny bilmändir. Bilýän hakdygyny diýipdir. Ýöne şuň gideýin ýemde başaramak, ertide başaramak, aradaýda başaramak, gurbanlykda başaramak, hajyda da başaramak, öwümde bir diýwarda baýa Allah diýipdir. Öwümde diýwar ýok, kaşmahal, fırsat baqa, nemet baqa. O adamlaryň ýedine düşjek bolmalydyr. Bir ötüğçü zamanın içinde. Ne kadar çaladım geçiyor zaman. Yalnız otuyorduk bir hefte geçiptir. Bir hefte bir yıl geçiptir. Resulullah'ın zindagi namasını başlayılıydık. Bir yılın kan geçip var ya. Ne kadar ötüğçü zamanlı. Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh dünyadan geçti. O Resulullah can üstüne varıp mağrihinin okşap İki gözünün arasından okşap üstünde durup Resulullah Muhammed Mustafa'nın gözlerinden yaş akıp Osman Maz'un'un yanağına dammağı durupdur. Febekatin nisa'u fece'al Umar radıyallahu anh yuskituhunne.
Oğlum Resulullah'ın ağlap duruşunu görüp zenanalar ağlamağı durtturlu qiyğır. Oğlum Hazreti Ömer koyun deyip bulan sesini yatırıptır. Oğlum yine de rahmetul lil alemin olan Habibullah olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in elinden tutup otur Hazreti Ömer deyiptir. Oğlum Peygamberimiz dürs etmeni duruptur. İstağfirullah qiyğırıp ağlamaň deyipdir. Estağfirullah deyin deyipdir. Ýöne ibkine. Gözüňizden ýaş aksa aky bersin deyipdir. Näme üçin? Ve iyyakunna na'inqaş şeytani. Haram ses etmäň. Şeytan sesini etmäň. Wa weyla dip qiyğırmaň. İnnehu mehma kana minel ayn feminallahi Teala ve minar rahmet. Ve ma kana minel yedi vel lisan femineş şeytani. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr. Musibet yetişenne gözüňizden ýaş aksa ol Hudaý tarapyndan, ol rahmet mihribanlykdan bolýandyr. Hiç aýby ýokdur diýipdir. Gözden bolan zadyň, gözden akýan ýaşyň işgali ýok. Ve ma kana minel yedi vel lisan femineş şeytan. Emma musibet yetişenne eliň menen harakat çykarsaň, eliň menen bir zat dewseň, eliň menen ýüzüňe kelläňe worsaň, ýa diliň menen bidirek zat aýtsaň, bu haram bolar diýipdir. Bir şeytandan bolar diýipdir. Eliň menen aýtsaň Allah'ny, diliň menen aýtsaň Allah'ny zikret, eliňde gymyllatmandyr, ýüzüňe kelläňe worma diýipdir. Musibetde gözüňden aksa hiç işgali ýokdur, näçe aksa aky bersin diýipdir. Ol mihribanlykdan, rahmatdan bolýan zat diýipdir. Emma eliňiz bilen, ýa diliňiz bilen bir zat aýdamaň. Näme günüme bijire düşdi, näme Hudaý fakat maňa şeýtdi ýa bir zat diýipdi, bidirek zatdyr aýdamaň diýipdir. Musulman adam, imanly adam nihayet hoş wagtyna we nihayet narahat wagtyna özüniň kontrolini elden bermez. Hulasy dersi. Beter hoş wagtyna dewrüne kile gülşüp tuqa we beter narahat wagtyny dünýä tamam ýygnanyp tuqa, dargyp tuqa iki ýagdaýda da özüni elden bermezdi, belki beýik Allahyň zikredip oturar. Gurrun iyininden der salaylin qawqulagasın. Aham Hazreti Osman Maz'uni yup jaylap kefillerlerine qaw der salın bu gurrundan. Bir rivayette zenanası, bir rivayette başka bir yaşlı zenana aydıptır. Şehadeti aleyke laqad akramakallahu Teala hani'an leke el cenneh ya Osman niptir. Zenanalyň mir aýdypdyr, öz zenanasy diýeli. Men şaýat bolýan Hudaý sen cenneti eder diýipdir. Indi şoň daşyndan gıýgyrwaty Hazreti Osmana. Osmana maz'una. Men şaýat bolýan sen cenneti, ay cenneti hoş bolsun saňa diýip şikif aýdypdyr. Men umid edýän Hudaý sen cenneti eder. Ya inşallah sen cenneti edirsin bu kepler aýtmandyr. Bir forma edip aýdypdyr, Hudaýa hökmetýän ýaly edip aýdypdyr. Bu cenneti bolmalahym diýen ýaly edip aýdypdyr. Rasulullah jan men aýdypdyr. Gaharlanypdyr ýankydenana. Haýt näme diýen sen diýipdir. Men Peygamber Muhammed Rasulullah bolup baýat cenneti bolmaly olaryny hökmet bilemek diýipdir. Näme diýip bir kefa diýen sen diýipdir. Bir Osman-ı Maz'uni ke Resulullah'ın gözünden yaş akıp mübarek yanağına da man adam ha. Peygamberimiz iki qaşının arasından maňrynyň okşalan adam aýdy watiha. Näme sen Hudaýa hökmetçik bolýan diýipdir ýankydenanaga. Cenneti baýat bolmaly, şikife aýdanna ýankydenana aýdypdyr. Femen yukrimuhullahu Teala. Ya Resulullah diýipdir. Şu Osman cenneti bolmasa kim cenneti bolsun diýipdir. Her gaýtymda da geljek suallar şey. Rasulullah jan gör derman jogabyny. Gör dürdäne jogabyny. Gör bereket jogabyny. Rahmetel lil alaminin jogabyny weldi. O näme diýdi? Femen yukrimuhullahu Teala ba'de zalika. Şu cennete girmesi kim cennete girmeli? Ya Resulullah, hada sahibuka, hada farisuka. Bula sen yoldaşyň, sen sahabaň. Peygamberimiz jogap beripdir.
Wallahi inni la arju lehu'l hayra. Bihasbiki en taquli kana yuhibbullaha ta'ala ve rasuluhu. Kana yuhibbullaha ta'ala ve rasuluhu. Onna sen ayt men aydiyan niptir nämäni? Hudaý Taala'dan qat umidim kan şuna cennet berer dip şidretde ayt dipdir. Gör ayadyň içinde häzir jaýlanmaqa qiyinçylyk ýagdaýda qıssanyp duran ýagdaýynda da sahabalarny Hudaý Taala'ň azamatynyň beraberine biýedip çylgy ejada bermeýänmişdik. Yoksa kan fasılası yok ki ikisinin. Olay diptir cennet mübarek bolsun sana diptir. Resulullah da aydıptır. Hudaýdan umidimiz kan cennete salar dip şijiretde ayt diptir. Cenneti bolmasa bolmaz ahim dip ayt diptir. La adri ma yuf'alu bi wala bikum. Men Muhammed Resulullah özüm aýdyp bilemek hükmen cenneti yetmesi bolmaz ahim diptir. Hudaý Taala barada edebimizde gaýym bolaylyň diptir. Ýöne bir zada ayt diptir. Hudaýdan gowy umidi diýär bir iydi bihasbiki en taquli kana yuhibbullaha ta'ala ve rasuluhu. Sen şuna ayt. Osman maz'un Allah'ını qowwururdy we Allah'ın Rasuli bolan Muhammed'i qowwururdy. Şike faýda dipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Oham Resulullah jan bizir açyklandan soňra ýene zinanasy narahat bolupdyr. Bäbi kefinden Osman maz'un bir günahkar adam maqam. Resulullah jan mene Osman maz'undan çyryň bir kefe aýtdy, narahat bolup ýatypdyr akşam. Fa ahzanani zalika fanumtu fa uritu li Osman aynan tajri. Aham denanasy diýişinde görüpdir. Bir çeşme akypdy, çeşmede Osman maz'unyň diýilipdir. Turdum yortup Resulullah'ın yanına vardım. Ve aytdım ya Resulallah diýişimde bir çeşme gördüm. Aýdylýaş Osman maz'unyň qydip. Resulullah näme jogap beripdir. Zaka amaluhu akhrajahu salasa senetli görürüm. Osman maz'un odal jany sag wagtynda jany baqa bir gowy işleri edipdir. Aýyrlandan soňra da jeryan bolupdy, sadaqa-ýa jariyesi barmyşdyk. Yani adam ne kadar kavlat, adam ölüp gidenden sonra, amalı kesilenden sonra, iyilinden bir akıp duran bir soğa işetip gitiptir. Zaka amaluhu. On akıp duran çeşmesi bir kavi işetiptir. Bir benne Kur'an-ı Kerim'i öğretiptir. Mescid salınanla Hudaý için kömekleşiptir. Ya bir köfri salınanla, ya su çektiriptir, ya ilme öğrettiriptir. Ya ilme öğretmege sebep boluptir. Ulûm-i dini qalmaga sebep boluptir. Ya bir salih ferzend oğlan uşak terbiyet beripdir. Ey bar Hudaýa men atamyň enemiň günäsini geçdip yol iýinden dua edýärdi. Zaka amaluhu. Olaqan bir qowlat diýelmäy, adam dünýeden geçenden soňra ey jawan dost, ey musulman. Adam dünýeden geçenden soňra da iýinden biraz akyp dursa, zor sogap barıp dursa, el ayak göz gulak qiymallaman daşaly bolup ýatan adamyň ýol amal edip duran ýanyk sogap berip durmaly. Ol qan nemet diýelmäy. Osman maz'un radiyallahu an ýang peýgamberimiz bir edip barada Hudaý Taala'ň azamatynyň beraberine kän keplemesizlik barada öwretdi. Emma Hazreti Osman maz'unyň derejesinden istak kemelena. Edin amalından aýdypdyr. وأمر به صلى الله عليه وسلم فدفن بالبقيع. Peygamberimiz aýdypdyr, awwelin nefer cennetil baqiýda jaýlanmaly adam şu diýipdir. Wa huwa awwal man dufina bil baqi'. Aham jaýlanlaryndan soňra Peygamberimiz öz mübarek eli bilen Hazreti Osmanyň mübarek kabryny eli bilen gumguýandan soňra sahabalarynyň birini aýdypdyr, şu ulaqon daşy bärik alla gelipdir. Felam yutiqha. Am ol sahaba götürüp bilmändir ol qondaşy. Peygamberimiz aýdypdyr: "Faj'alha 'inda qabri akhi a'rifuhu biha wa adfanu ilayhi man dafantu min ahli." Şu daşy getirdi şey Osman maz'unyň baş ucuna goýdypdyr. Soňram da tanyýyn diýipdir. Öz ogul gydymdan bir nefer aýrylsaş Osman maz'unyň gatdalyna goýjak diýipdir.
İbrahimcan ayrılanna Osman'ımız onun kaptanına koyuyor. Resulullah'ın öyle oğlu. Hazreti Zeynep selamullahi aleyha ayrılanna Osman'ımız onun kaptanına koyuyor. Şu daşı götürdü Allah geliptir. Şu Osman'ın başı uzununa koy. Öyle içeriğimden bir nefer ayrıltasın kaptanından koyup başlayacaktır. O hamol sahaba daşı götürüp bilmendir. Onunla dur verik bana icade verdi. Peygamberimiz mübarek elini çermep, mübarek bileklerini adı köküdüp sahabalara diye mübarek bileğinin ağını gördük. Peygamberimiz elini çermep daşı götürüp öyle koydu diye. Ey bu hürmet neyme? Bir izzet neyme? Bir derece neyme? Muhammed Resulullah şey işleri eduvetiha. Habibullah şey işleri eduvetiha. Yerin yüzünde alan şeklinde adı tutulayan adam ha. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yerlerde deryaların içinde, cengillerin içinde, şehirlerin içinde, kabat yerlerde, derilerin arasında, kafir Müslümanlığın yurdunun içinde, yerin yüzünde her yerlerde Hudayın huzurunda duracağı adam, Resulullah'ın adını tutup namaz okuyup da şeyli bir aziz adamın ediptir onu inşa. Elini çermep, daş götürüp koyuvatı kabrinin başında, ben tanıyacaksın kabrinin neyvati. Hem ziyaretine gelir yali, ve hem öyle içeriğimden şun yanına caylarını yer yali. Adamdır namarttır. Ama Hudayın kıdırşına vefadır. Hudayın duasının kıdırşına vefadır. Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh inşallah elbette bilicide has ruhu hoştur inşallah. On zikri hayri bilen. Akıp duran çeşmedir da 1400 yıl sonra şon gürrüne ağdalıp 1400 yılın içinde de ağdalıp oti. Hiy olmanı şımahal ağdalıp fakat şon yaşayışı fakat ayrılışını gürrüne deninde adamın imanına tesir koyuyor. Ay akıp duran çeşme değilmiş. Huday bilen olmak ulukan derece değilmay. Adam dünyadan geçenine sinek ölen yanak bol gitmek bir biçarelik betbahtçılık değilmay. Adam dünyadan geçenine bir mert bolup bir bitiğin kan adam dünyadan geçen yanak bir ummat geçen yanak bolsun ney? Ey cavan dost, ey Müslüman, kimidin gördüğümüz ha? 1400 yıl üstünden geçmeli, tədece gürrünleri olup durmalı, ders gürrünleri olup durmalı, yani bir gürrünleri olmalı ki şunu ağzağında adam Hudaya aşık oluyor. Hazreti Osman Maz'un radıyallahu anh evvelin cennete bakiyada caylanıp da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de mübarek 55. yaşı dolup 56. yaşına giriyor. İnemiz Hazreti Hafsa Ömer el-Faruk radıyallahu anh'un kıydı. Adamsa ayrılıyor. Kim? Yani Hazreti Ömer'in damadı körükönü ayrılıyor. Hazreti Hafsa duldenane olup kalıyor. Hazreti Ömer aydiye teayyemet Hafsatu. Kıydım Hafsa duldenane olup kalıyor. Adamsa ayrılıyor. Ateytu Osman ibn Affan radıyallahu anh. Fearaztu aleyhi Hafsa. Huda için merde adamlar bula. Heyf kibiler fakat innifat hikaye kıssa olup kaldır. Kıydımın adamsa ayrılıyor. Muddeti geçenden sonra Osman ibn Affan'ın gelip ödüne ayttım. Kıydım Hafsa'nı sana vereyim diye ayttım. Adamsa ayrıldı deyip. Oham Hazreti Osman aytıptır. Sa'anzuru fi emri. Göreyim deyiptir. Bir neçe gün geçiptir. Hazreti Ömer de gödleşip duranmıştık. Musbat cevap verir deyip. Bolya diyer deyip. Neçe günden sonra aytıptır. Kad bedali alla atazavvaca. Maslahat bilmedim alacak değerliptir. Neçe gün geçti. Maslahat bilmedim deyiptir. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Huda için merde adamları ödden. فشكى عمر رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في رواية. أهم هدرة عمر بالرواية في خمر مذبر نارحت بول.
zeyrenipdir. Men qiydim Hafsa adam sayırlı, şonu Hazreti Osman'a aydamda, asın cevap vermedi diptir. Peygamberimiz näme diptir? Narahat bolma diptir. Yetezevvecu Hafsa men huwa hayrun min Osman. Narahat bolma diptir. Sen Hafsa qiydyny bir adam izdivac etjek, Osman'dan gawa adam diptir. Resulullah'ın öýüdi da, ýöne Hazreti Ömer häzir düşünmändir. Yetezevvecu Hafsa men huwa hayrun min Osman. Osman'dan gawrak adam izdivac eder oň menen diptir. Aham Hazreti Ömer bu gurrundan soňra فلقيت أبا بكر الصديق رضي الله عنه. Hazreti Ömer aýtdy. Abu Bakr Siddiq'a sataşdym diye. فأردت عليه Hafsa. Ona aýtdym, Osman aljak däldi. Sen men qiydim Hafsany aljakmy diýdim. Hazreti Abu Bakr Siddiq fasamata. Keplemendir. Ne hawwa diýipdir, ne ýok diýipdir. Ne görernipdir, ne görmerin diýipdir. Hazreti Ömer maňa narahat bolupdyr. Hazreti Ömer aýdy, bir neçe gün gözleşdim, summa khatabaha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir neçe gün soňra Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qiydyň menen men izdivac etjek ijade berseň diýip gudalyga geldi diýe. Aha men qiydymy Rasulullah jüfledim. Hafsa näme boldy? Enemiz Hafsa boldy. Ummul müminin Hafsa boldy radiyallahu anha. Rasulullah evvel kide nanasy enemiz Hadice, ikilenci enemiz Sauda, üçülenci enemiz Aişe, dördülenci enemiz Hafsa bolýar mahallaçyly. Hazreti Hadice dünýeden geçti. Enemiz Sauda, enemiz Aişe, enemiz Hafsa baýanyş mahal. Aham bu urun qaly izdivaç tamam boldy. Kulak atın. Aham Hazreti Ömer Abu Bakr Siddiq'a sataşdyr. Aham Abu Bakr Siddiq aýtdyr: "La'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsa." Sen ol Hafsany maňa aýdanda, meni keplemän duramda qyyn gördüň he diýipdir. Hazreti Ömer aýdypdyr: "Hawwa, sen maňa jogap bermäňdi, men beter qyyn gördüm" diýipdir. Abu Bakr Siddiq näme jogap beripdir? Qala Siddiq: "Men şu wagt sana jogap bermedigim, illa anni kuntu alimtu anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qad zekaraha." فلم أكن لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Men taňa jogap bermedigim, men şondan öwünçe bir neçe gün öwünçe Peygamberimizden eşitdim, Hafsany men ýanymda agzady. Men şoň menen izdivac etsem nähilli diýip. Aha menne şonu sana aýtmadym, hatta sen begendirjek de bolup aýtmadym. Näme diýip? Şon şayet Resulullah'ın nazarı ebez bolan bolsun we Resulullah'ın sirri gurrunun aýtyp biljek däl, ijada bermäke. Ijada bermäke aýtyp biljek däl diýipdir. Musulman adamyň sirri gurruny aýtmany ijadam ýok diýipdir. O da Resulullah'ın sirri gurruny. Keplemedigim şondan çyryň diýipdir. Şon bilýärdim Resulullah Hafsany agdaýady. Sen näme maňa aýdypdyň? Yo maňa aýdyp ýörme on Resulullah agdatdy diýen bolsam, Resulullah maňa ijada berene halkyň ýanyna aýdyp diýipdir. Sirri urun aýtyp biljek däldikdir. Şondan çyryňda keplemedim. Ne hadidim ne madidim diýipdir. İzdivaçdy boldy diýipdir. Enemiz Hazreti Hafsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen bir qytgaçyk derslerini aýdan tamam edin. Aňyrty 4-5 dagygada inşallah. Wagtymyz da boldy. Olaň hemmesiniň izdivajy Hazreti Osman'a, Hazreti Abu Bakr Siddiq'a we soňram da Resulullah aýtdy. Bulan kaptallarynyň mızahym ýok. Bir qyzy oglan izdivac etjek bolsa şu mahal, näme diýip öz içerisinden asylyp başlaýar. Näme diýip taşarsyňdan asylyp başlanmaly. Ey musulmanlar, ey müminler, ey Allah'a we peýgambere imany wa bendeler. Aya bir halal izdivac, bir qyzy oglan, bir mujarred oglan menen izdivac etjek bolsa, şoň daşyndan asılıp mızahym bolýanken, şu oglandan bir aýp tapyp, ya qysa, ya uzyn, ya malba, ya ýok, ya falan yer aýba diýipdi. Şonu garada izdivaç etdirmelerden, şonu şeýitdiripdi, alqalşyany bağışlan bir haram işi etjek bolsa, hatta ýakyn garyndaşy da bilýär şoň haram irtibaty bardyny. Hemme şonu bilmänşik bolýar.
Haram kepleşýärliginden çüreyim, haram gülüşýärliginden çüreyim, hatta enesi dağda bilinme şoňa da atdiýanakda. Emme şu halal izdivaçdan çüreyim, hemmesi aybın ýüzüne gelmeli. Aya musulmançylykmy? Aya kıyamet mesuliyet ağır bolmazmy? Aya senden Muhammedur Rasulullah diýip de şoň perçemiň teňine ýaşamakmaýşy? Bir merde adamlary özden bir muzahamatçylyk ýok gapdylynan Allah Taalaň buyrugynyň beraberine hiç muzahamat ýok, belki hemmesi kömekleşip otýyle şoňa. Daýda ejekeden ýakyn garyndaşyndan tädaş izdivaç bolsa gowdatdyr diýip Allahyň buyrugyny tutýarlar. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Allah'ın buyruğu. Hayır dağda, Hudaýyň süýjek adına yerli yerden kömekleşin diye Hudaý Taala. Ey gelirler, ey ejekeler, ey musulman ayallygylar, izdivaçyň öňüne geçmek haram zatdyr. Hudaýyň süýjek zadynyň öňüne geçmekdir. Hudaý aýdýar, gowdat boljak bolsa kömekleşin yerli yerden diye. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Haram kepleşek, haram sataşjaga öýüň açaryn berme, öýüň ol geljek adama diye. Hudaý aýdýar, Allah Taala aýdýar. Haram yerde kömekleşilýär, bilip dedi, ay bir dili bilen yalandan aýtýar, mena aýtdym özüň bilýän etmesiňe gowy bolar diýip diliniň uçy bilen. Emma ol halal ýoldan çüreyim, jany bilen asylyp, mal harj edip, wagtyny geçirip, şoň öňüne geçik bolup muzahim bolunýar. Hani Hudaý üçin, hani musulman adamın tamam harekat Hudaý üçin bolmak. Näme diýip bakylçylyk bolmaly. Näme diýip hasadat bolmaly. Bular hemmesi Hudaý üçin bolansaň hiç muzahamatçylyk ýok. Ýene bir gurrungyny aýdyn, 2-3 dagada tamam edeýin. Görüň, howsele bilen kulak asyň şu ýerine. Ey öýlenjek dostlar. Rasulullahyň sirrini aýtjak dälipdir. Şu mahal bir qyýy oglan gelin boljak bolanna, bir oglan öýlenjek bolanna, ikisi biri-birini tanıyanak da, oham erk oglanyň tarapy qyýy oglanyň gelip mahallesinden soraýar. Falanydan soraýar. Oham bir aýdýar, biderekdir diýär. Bir aýdýar gowdur diýär. Biri yalandan aýdýar, bir dogrusyny aýdýar, bir bakylçylyk etýär, her kim bir zat aýdýar. Bir jamaatda bolýan zat. Sen meni ki barp soraýas, falany 5 nefer biri şoňa biderek diýipdir şo qyýda, biri enasasyny ýamallapdyr, biri özüni ýamallapdyr, biri de öwüpdir. Şazat serdir. Oham bil oglan şo qyýy bilen izdivaç edýär, soňra oturşyp duqala aýdýar, men sen mahalläňe baramda, falany sen öwdi, falany sen ýamallady, falany sen ede taň ýamallady, falany de saňa beýtdi diýär. Şazat mescidiň mihrabyny tin haram zat. Şidat şugulluk, şidat adamı azab-ı kabra yetirýän zat. Näme diýip serdada aýdýan denanaňa? Näme diýip bir nefer halat şanyny aýdypdyr, hala yalan aýdypdyr. Näme diýip gelip onuň aýtmaly bileniden çüreyim? Ya gaýnynyň gaýny taňa barp aýtmaly. Falanyla sizi ýamallady, falanyla sizi öwdi diýip. Nemimani yaman diýdi şahedin, sohançyn bolsa ham bolma sohançyn. Rasulullah fuzulçylygy azab-ı kabra ýetirer diýipdir. Näme diýip fuzulçylyk etmeli erkadam bol. Falanyla sen ýamallady, falanyla ýamallady. Ýamallasa ýamallasyn, bir sirri zat öz içinde saklamaly. Sen musulman ahim, o benne ýaxşylygy diýip aýdypdyr, ýa ýamanlygy diýip aýdypdyr. O tamam boldy, ol aýtjagyny aýtdy, öz mesuliýeti kıyamat. Emma sen menden diýip soňra denanaň ýanyna aýtmaly, falanylar sen ýamallady, falanylar sen öwdi diýip, bular bir sirri urrundy. Ya denana tarapda şeýle. Erkoglanyň nähilli diýip, erkoglanyň mahallesinden gelip soraýar, o erkoglanyň mahallesinde biri öwýär, biri ýamallyýar. Soňra denana şol gelin adamsynyň ýanyna, soňra öwrenşelen ham aýdýar. Sen tahqiq edemizde, falanylar sen ýamallady, falanylar sen ýamallady, olaň aralarynyň kini kuduratyna sebep bolmaly. İş bitenden soňra izdivaçdan soňra nemimani yaman diýdi şahedin. Sohançyn bolsa ham bolma sohançyn. Aýtýan gurrunň dogry gurrun. Sohançyn. Emma sen sohançyn bolma. Haram zatdyr. Hudaý ijazat bermeýän zady. Abu Bekr Siddiq öwde begendirýän gurruna aýtmandyr.
men Resulullah'ın sırrını aytjak dälipdir. İnha felem akun li ufşiye sirra Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sır diýäniň amanattır. Fuzulçylyk diýäniň dinimizde haram zatdır. Kepçilik diýäniň musulmanyň erkegine de gelişýändir, helene de gelişýän däldir, erkegine de gelişýän däldir. Hudaý Taala nuru imandan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala görjegimizi gowluk etsin. Halal izdivaçlar, halal gezmek, Hudaýyň söýjek formasyna gelmek